Türkmenistandan Türkiye uçar biletlerine ulu istek saklanýarka uçar sany artdy, emma munyň bilen bilelikde Türk vizasyny almak işi kynlaşdy. İstanbul'a gatnaýan uçarlaryň sany artdyrylyp 4-den 5 reýs seçenlik köpeldildi. Boeing 737 800 kysymly uçarda amalaşyrlayan reýsler günde duşanbe we penşenbe aralygynda şeýle-de şenbe günlerinde amalaşyrlar. Bu arada Türkmenistanyň hökümetçi onlaýn neşirleri habar berýär. Adatlyk radiosynyň söhbetde şolan habarly çeşme häzirki wagtda Türkmenistanyň haýsy uğra köp ýolagçy gidýän bolsa, şol uğurlar boýunça reýsleriň köpöldürýänligini belledi we şu sebäpden Germaniýa gatnaýan uçarlaryň sanynyň azalýanlygyny aýtdy. Hakykata aýdanyňda uzak aralyk uçýan Boeing 777 uçar amalaşyrýar. Her reýsde 18-22 ýolagçy gelýärdi. Häzir hepdede bir sapar üçin azalan soň şonun ikisi köp adam Frankfurt Aşgabat aralygyna gatnaýar. Dip adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen çeşme aýdýar. Frankfurt uğruna awgust aýynda ýola goýulan we hepdede 2 gedek gatnan uçarlar 7-nji ýanwardan başlap hepdede bir gede geçenli azaldyldy. Türkmen portaly neşri Türkmenistan aviakompaniýasynyň çarşembe günkü uçuşyny ýatyryp, diňe şenbe günkü reýsini galdyrjakdygyny 3-nji ýanwarda habar berdi. Hökümetçi neşirleriň maglumatlaryna görä ýanwarda Aşgabat Frankfurt aralygyndaky uçar biletiniň bahasy 6850 manat çemeti bolup fevraldan ardanlap 4877 manat boljagyna garaşylýar. Hutşu bahanyň fevralda Aşgabat İstanbul uçarlaryna hem degişli boljak aýdylýar. Hökümetçi neşirler uçar biletleriniň açyk satuwda bardygyny habar berýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary bolsa häzir İstanbul'a uçar biletleriniň fevral aýyna satylýanlygyny, ýanwar aýyna bilet tapdyrmaýanlygyny aýdýarlar. Häzir Aşgabat İstanbul aralygyna 31-nji ýanwar üçin Türkmen hawa ýollarynyň uçarlaryna bilet satylyp gutorypdyr. Ýanwary biletler dekabrda satylypdyr. Dip habarçymyz aýdýar. Bu aralykda Türkiýe viza almagy synanşýan adamlaryň sany köpelýär. Uçar biletleri diňe vizanyň bolun ýagdaýynda satylýar. Aşgabat şäherindäki viza bölümine günne 100 adam nowbaty durýar. Viza aljak raýat hem resmi namalar taýynlap barýar. Viza bölümine nowbat ýetenne viza üçin dokumentleri kabul etmediň viza bölümüň işgärleri sorag geçirýär. Dip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä sorag edişlikde saparyň sebäpleri viza aljak bolýanyň işleýän ýeri Türkiýede kimin bardygy sorulýar. Viza alýanlary wagtynda gaýdyp gelmegiň tapşyrylýanlygyny bolmasa 10 ýyllyk deportasiýa belgesiniň goýuljakdygy duýdurulýar dip habarçymyz viza alanlara salgylanyp aýdýar. Anna uni Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäheriniň baş mescidine ogurluk hadisesi boldy. Juma namazyny okumak üçin mescide baran käbir adamlaryň ayak gaplary, şeýle-de telefon we gapçyk ýaly el goşlary ogurlandy. Namaz okap wagt dinlemek üçin mescide gelen adamlaryň gymmatbaha ayak gaplary we el telefonlary, pullary ogurlandy diýip juma namazyna baran Joşun Ağa Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Mescidde el gapçygynyň we 2000 manat eşenli pulunyň ogurlanyny aýdýan uly ýaşly dinnar ýaşaýjy Allah'nyň öýüne ogurluk hadisalarynyň bolýanyny özüniň gynanýanyny aýdýar. Adatlyk radiosynyň habarçysy geçen hepde anlygyny şeýle hadisalaryň Balkanabadyň mescidlerine hem hasap alınanyny habar berýär. Türkmenbaşynyň mescidine ayakkabı ogurlanan beýle bir raýat özüniň ýekiji ayakkabınyň bolanyny gurrun berdi. Mescidleriň imamlary ogurluk hadisalary boýunça ýerli polisiýa idarasyna ýüz tutanyklaryny aýdýarlar. Ýöne olaram netijeli iş görkezip bilmediler diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Kanun goraýjylar mescidlerdäki ayakkabı ogurlaryny anyklap bilmeýän mahaly din wekilleri wadatkanalarda jinayet hadisalarynyň artmagynyň adamlary mescidlerden sowudýanyny aýdýarlar. Bu aralykda mescidlerde ayakkabı tekçelerini täzelemek, olaryň howpsuzlygyny üçin etmek barada mamlara tapşyryk berilýär. Mescidlerde ayakkabı goýulýan tekçeleriň ýanyna gulplanýan gutujuklary ýasatmak tapşyryldy diýip ýerli ýaşaýjy Adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Mescide barýan jemaatyň namaz wagtyna gapçyklaryny ýa-da el telefonlaryny gulplanýan gutujuklary saklap bilmeklerini üçin etmek tapşyrylypdyr. Adatlyk radiosy Balkanyň mescidlerindäki ogurluk hadisalary boýunça vilayet polisiýa müdürliginiň kommentariýa alyp bilmedi. Balkanabatda bir polisiýa ofiseri Adatlygyň habarçysyna beren gurrungyny geçen hepde mescidlerde hasap alan ogurluk hadisalaryny tasdiklady. Olduňa bir mescidlerde däl eýsem köçelerde hem ogurluk, talançylyk ýaly hadisalaryň köpelýänligini gurrun berdi. Balkanabat şäherine gijelerine ýa-da günnüz wagty ýeke barýan aýal gyzlary talamak, olary gorkuzyp sumkalaryny we telefonlaryny talamak ýaly hadisalar hassa köpeldi diýip polisiýa işgär aýtdy. Türkmenistana dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna ýurdun dürli sebitlerini ogurluk hadisalary köpeldi. Täze ýylyň ikinji günlerinde Türkmenabadyň dürli sebitlerine ýerli ýaşaýjylar
iri şahly mallarynyň, goýun we geçileriniň ogurlanmagy, öýlerindäki elektrik enjamlarynyň ogurlanmagy ýaly jinayet hadiseleri bilen ýüzbeýiz boldular. Şilide adatlyk geçen ýylyň oktýabryny Marynyň Bayramar şäherine çağılaryň arasyna ogurluk hadiselerini köpürenigi, sentýabrda Balkanyň Türkmenbaş şäherine Gawrystana madar daşlarynyň we demir haýatlarynyň ogurlanýanlygy, awgustyň ahyryna Marynyň peşanaly geňeşligine bolan paýt ogurlugy, iýun aýyna Lewawyň dargana tetrawyna bolan dizel ogurlugy, aprel aýyna Marynyň restoranlarynyň birine bolan iými ogurlugy barada habar berdi. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi ýurtda hasap alınýan jinayet hadiseleri boýunça resmi maglumatlary çap etmeýär.